Şol ssenariýany halamadym. Ýöne Altaý men halamadym diýip aýdyp bilemok. Erbet däl. Erbet däl ssenariý. Diýen sözüm şo boldy. Onuň rollardan näme oýnajak? Oň bir özüniň bir şeýle bir aýdanyna, gürrüň edenine bir şeýle bir ýagdaýy bolýardy birden. Gönümel soraýýar. Ýogsa-da soramajak zadynam soraman ertir, birigün, soňkusy gün geçýär. Mazaly synap görýär-de, üçülenji, dördülenji gün saňa ýuwaşlyk bilen aýdar diýip. A şo gün menden sorady. Haýsy roly oýnasyň gelýär? Haýsy roly göz öňünde tutduň? Men bolşy ýaly aýtdym. Artyga pikirem edemok, o hakda gürrüňem etmedim. Onda haçanam mawy Aşyr şolardan biri bordy, ýa-da başga rollardan birini bererdiň-dä diýsem, sen ony diýdi, ýene bir gezek okap gör, ýene bir gezek okap gör. Ondan gelemden soň şu ikilenji sapar okap gör diýenden eýýäm mende bir hili bir gorky başlady. Gorkam däl, indi şatlykly gorky. Sebäbi Ikilenji sapar oka, şoňa-da üns ber diýip Artyga aýtmandy, ssenariýanyň o mazmunyna üns ber diýip aýdanda, hä, Artygyň roludyr diýen pikir eýýäm mende peýda boldy. Artygyň eşigini geýdim. Wagt geçdi. Ýöne ol çaýhanada bir aňyrdan türmeden çykyp gelýän ýeri bardyr Artygyň. Şonda çaýhanada aňyrdan nahar berýärler, sadaka edip bereýin, şujagaz okaraýyn diýip bermeýärler. Şojagaz bölegi synag etmeli. Kinoproba. Şu palawy saňa balasdaý berdi, sadaka bolsun diýýär. Sadaka? Walla ynanaý. Üstüne goşýan zadym ýok. Sadaka diýýämiň? Sen hemişe-de rehimlidiň. Haçan atymy baýa sataňda-da, meni türmä basdyraňda-da, ejemi ädigiň bile depeňde-de, ine seň sadakaň. Al! Ine! Me!